Aman dur ayda yüreğim ulan ya. Bolya bir mutkaraş. Ne molla? Ne için her yedik maşinamın önüne durduk yere yüreğim ulan yaka. Bu ýagdaýa aslında motion sickness, ýagny beýnen karmata diýilýär. O ne hili? Düşünüp jayday. Bunu şeýlece gurrun bereýin men sana. Gözlerimiz hereket edýärse, ýöne gulağımyzyň içindäki ýerleşen deň agramlyk merkezimiz biz durusy. Beynimiz bu zäherlenme bolup biler diýe we bu zäherlenmeni bedenden çykarmak üçin aşağıdan habar berýär. Aşağıdan bu zäheri bedenden çykarmak üçin ýürek bulanmagyny döredýär we soňunam özüň öwülýän näme bolýany Onda şu taylarda düşünüşmedik golýa-da. edilýärdi. Bu ýagdaý bolmady ýa näme etmeli onu? Ýola seredýän, telefonuň goýýan, arasyna aýnany açýan, wagt edip bilsedik käşke maşina sen sürsen, O. şonda haçan boljak-da. Aha. Olama bir gün bolar bolin. O çağalarda köp wagt gelmegine näme sebäp bolýany? Çağlarda bu gulağımyzyň içindäki deň agramlyk merkezi bar, şol 10-12 ýaşyna çenli dol ösmedik bolýar. Bu da edilýän hereketleriň beýni tarapyndan dol okamazlygyna, düşünşmezligine sebäp bolup bilýär. Ve bu ýagdaýam çağlarda köp bolup bilmegine sebäp bolýar. Doğru. Ýörelim onu. Ýöräle, gowdamy ýagdaýam? Ýa. Boldy.